Döreýän Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenleriň arasynda familiýalaryň soňundaky ow, ýew ýaly rus goşulmalaryny taşlamaga bolan meýiller ýokarlanyp başlady. Beýlik tarapdan ýaş çatynjalar täze dünýä inen çağalaryna, türk atlaryny dakmaga ýykgyn edýärler. Dünýä Türkmenleriniň bu sany türkmenleriň arasynda rus familiýalaryndan gaça durmak we türk atlaryna ýykgyn etmek ýaly täze döreýän meýillerden söz açýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen adamatlar we familiýalar babatyna täze ýüze çykýan bu ymtylyşlar barada ýurt içine pikir soraşyp geçirdi. Anonim şertde habarçy bilen gurrundaş bolan türkmenleriň ençemesi üýelleriniň familiýalaryna rus goşulmalaryny taşlamak isleýänliklerini ma'lum etdiler. Köp raýat familiýadaky rus goşulmalarynyň ýagny ow, ýew ýaly goşulmalaryň aýrylmagyny isleýär diýip bir lewaply Azatlygyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdi. Türkmenleriň taryhda ulunan familiýa aýdyş düdügünlerini dikeltmeli diýip başga bir intelligensiýa wekili aýtdy. Ol Sowet Soýuzynyň düdümine giren beýleki käbir halklaryň şol sanyna ermenleriň, gürjüleriň, ukrainlaryň taryhda öz familiýalarynyň aýdylyş düdügünlerini saklap galanyny mysal getirdi. Munyň bilen intelligensiýa wekili ermenleriň arasynda meselem Agajanyan, Bagdasaryan, Sarkisyan, Gevarkyan ýaly familiýalarda ýan goşulmasynyň we beýleki goşulmalaryň, gürjülerde Barataşvili, Jugaşvili ýaly familiýalarda Şvili, Geladze, Meladze ýaly familiýalarda Z goşulmasynyň we beýleki goşulmalaryň saklanyp galanyny nazarda tutdy. Ermenler, gürjüler, ukrainalılar öz milli familiýalaryndan ýüze urmandirler diýip intelligensiýa wekili sözüne goşdy. Ýönetimçilere görä türkmenler ýakyn taryhda rus täsiriniň soňu bilen Sowet täsiriniň aslynda uçdan tutma diýen ýaly ow, ýew ýaly rus goşulmalaryny kabul edipdirler. Türkmeniň ýakyn taryhyna değişli çeşmelerden çen tutulsa familiýalary rus goşulmalarynyň goşulmagy seýregem bolsa häzirki Türkmenistanyň territoriýasy Paşa Russiýasynyň gol astynda wagty başlanypdyr. Ýöne Türkmenistanyň familiýalaryň ruslaşdyrylmagy we raýatlary pasportlaşdyrmak şäherleri Sowet döwründe mewjalýar. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly 8-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda taryhda türkmen topragyna familiýalara rus goşulmalaryny goşmak düdügüniniň giridilmegi barada gurrun berdi. Türkmenistan'a Bolşevikler Partiyası ýeňiş garanandan soň Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy döredildi. 24-nji ýylyň oktýabr aýynyň aýagyna ol 25-nji ýylyň iş ýüzüne geçdi. Şol döwürden ýurduň raýatlaryny, ýagny grajdanlaryny hasaba almak çäresi girdildi. Bu grajdan aktlarynyň ýazgysy diýip atlandyrylýar. Şol grajdan aktlarynyň ýazgysy da rus görnüşine geçirildi. Sebäbi türkmen görnüşi beýle bir ýörgünlü däldi. Şoň bilen birlikde de şol işleri edýänler rus meýilli adamlar bolan soň adamlary şol ura gönükdirdiler. Meselem Gurban bolsa Gurbanow, Ata bolsa Ataýew şol ýaly ruslaşdyrmak düzgüni gir başlandy. Şeýdem adamlara pasport berdiler, dokument berdiler, bir ýörgünlük bolup gitdi. Bu elbetde milli däpleriň öňden gelýän däpleriň bozulmagy boldy, düýplük bozulmagy boldy. İkinji bir tarapdan onuň bir bähwitli tarapy bir adamyň nesliniň dowamlylygyny aňlatýar. Türkmenistan garaşsyzlygyny alandan soň ýurt ýolbaşçylary milli medeniýeti, milli däp desturlary gaýtadan dikeltmek, milli kimlige dolanmak babatyna berent sepgitleriň aşylyny aýtdylar. Ýurt baş tutanlary milli ruhu kemale getirmek üçin ýylydyna ruhnama, türkmeniň ruhu dünýäsi ýaly kitaplary öz adlaryndan çap etdirdiler. Bu kitaplary okuw programmalaryna girizdiler. Türkmeniň 5000 ýyllyk taryhy barada buýsan sözlerini beýan etdiler. Halky ruhu belentlige çağırdylar. Paýtaht Aşgabatyň feýilgählerini, esasy skwerlerini türkmeniň milli ruhunyň heýkelleri bilen doldurdular. Hatda ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow fars dilinden gözbaş alýan hepdäniň günleriniň atlaryny türkmençeleşdirip, olara baş gün, ýaş gün, hoş gün diýen ýaly köp bere görä geň taň atlary dakdy. Aýlaryň atlaryny türkmençeleşdirip, olara sanjar, türkmenmaşy diýen ýaly türkmen atlaryny dakdy. Ýöne ýurt ýolbaşçylary Türkmenistana şäherleriň, etraplaryň, owolaryň, günleriň, aýlaryň, ýene köp zatlaryň atlaryny türkmençeleşdirmek siýasatyny ýöretseler-de,
Olaryň hiç haýsy türkmen familiýalarynyň soňundaky rus goşulmalarynyň terk edilmeginden söz açmady. Olar şu wagda çenni bu barada dili armady. Türkmen kanunçylygy familiýanyň türkmençeleşdirilmegini ýa-da rusçalaşdyrylmagyny raýatyň öz ygtyýaryna berýär. Türkmenistan Merkezi Aziýada iň bir milletli döwletdir. Ol sebitde ilaty iň homogen etnik kimlige eýe bolan döwletdir. Habaşanyň merkezi aňtugullygynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ilatynyň 85% etnik türkmenlerdir. Postsovet ýurtlarynyň Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon öz ýurduna familiýany millileşdirmek meselesini gozgady. Ol 14 ýyl töwereg mundan ozal 2007-nji ýylda täjik familiýalaryna rus goşulmalarynyň aýrylmagyny teklip etdi. Hemde ödeden teklibinden soň ilkinji bolup özüniň Rahmonov familiýasyny Rahmona öwürdi. Täjikler familiýanyň täjikleşdirilmegine değişli düdügünü geçen ýyl kanunçylyk bilen berkitdiler. Değişli täjik kanunçylygyny 2020-nji ýylyň apreline girdilen soňky üýtgetmeler täze dokument alýan adamlara, hususan ýaş çağalary we ýetginjekleri rus goşulmaly familiýalaryň dakylmagyny gadagyn edýär. Muňa derek kanunçylyk zoda ýony täjik goşulmalarynyň familiýalara berkidilmegini talap edýär. Ýöne bu kanunçylyk Täjikistanda ýaşaýan özge milletleriň wekillerini değişli däl. Ekspertler Täjikistanyň bu ädimine milliligi berkitmek uğruna atylan ädim hökmüne baha berdiler. Ýöne bu kanun kabul edilenine Täjikistanlaryň arasynda muňa garşy çykan familiýalardaky rus goşulmalarynyň saklanyp galynmalydygyny aýdan adamlarym boldy. Ýazyjy Hudaýberdi haly Täjikistanyň familiýalaryň millileşdirilmegine, hususan Russiýada ýaşaýan täjik migrantlarynyň garşylyk bildirendigini aýtdy. Täjikler Russiýete köp edýärler. Täjikistanyň pul serişdeleriniň, valyuta serişdeleriniň 40% boloýy Russiýadan gaýdýar. Şoň bilen birlikde Russiýa täjikleri Rus pasportyny bermegi ýeňilleşdirdi. Russiýa gidip işleýän adamlar öz familiýalaryny täjikleşdirmekden gaça durýarlar. Şeýle faktlar bar. Meselem ow ýa-da ew ýerine zada zot goşulmalaryny almak islemeýänler bar. Ýani olar üçin aňyrda o familiýasy ýa-da ew familiýasy bilen özüni tanatmak hasy ýeňil bolýar. Diýip haýtdy. Täjikistanyň familiýalaryň täjikleşdirilmegine değişli talaplar täze dokument alýan adamlara değişlidir. Familiýany millileşdirmek, ondan rus goşulmalaryny aýyrmak meýilleri sebitiň beýleki ýurtlaryna da ýokarlanýar. Qırgız mediasyna görä meselemdiňe 2017-nji ýylyň özünde Qırgızstanda 33 000 adam ad familiýasyny çalyşdy we olaryň agramly bölegi familiýalaryna rus goşulmalaryny terk edip uly, kyzy ýa-da tegin ýaly Qırgız goşulmalaryny aldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen atlandyrylmalyk şertine söhbetdeş bolan türkmen intelligensiýa wekili familiýa babatyny Täjikistana girdilen mejburi talaba salgylanyp ugurda türkmenleriň arasynda ýüze çykýan soňky tendensiýalara sin berdi. Onuň sözlerine görä hususan türk we arap ýurtlaryny işleýän türkmenistanlaryň arasynda rus familiýalarynyň uzaklaşmak meýilleri ýüze çykýar. Olar özleriniň familiýalaryna rus goşulmalarynyň el çeken ýagdaýlaryna iş berijiler bilen öz aralaryna has aňsat dil tapşymak mümkinçiliginiň dörejegine ynanýar. Lewaply ýene bir ýaşaýjy Azatlyň habarçysy bilen gurrundaşlykda täze dowlan çağalara dowlu şakynnak şahadatnama berilende olaryň familiýalaryna rus goşundularynyň mejburi goşulýanyny aýtdy. Türkmen kanunçylygyna görä raýatlar öz familiýalaryna rus goşulmalaryny goşmaga mejbur däl. Kanunçylyk 18 ýaşyna ýeten raýatyň öz adyny, familiýasyny, atasynyň adyny belli halatlarda üýtgetmäge ruhsat berýär. Bu maglumatlaryň üýtgedilmegi raýatyň ýaşaýan ýerindäki raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgylary döwlet edarasy tarapyndan amala aşyrylýar. Eger meselem kämillik ýaşyna ýeten raýat gulugy ýakymsyz eşdilýän ýa-da aýtmasy kyn bolan familiýasyny, adyny ýa-da atasynyň adyny üýtgetmek üslese, onu üýtgetmäge dolu hukukludur. Bu kanunçylyk esasynda raýatlar öz familiýalaryna rus goşulmalaryny hem aýyrmaga haklydyr. Ýazyjy Hudaýberdi haly 1990-njy ýyllaryň başlaryna Türkmenistanyň parlamentine türkmen dilini döwlet dili hökmüne ikrar eden kanunyň taýýarlyk işleri üçin düzülen komissiýada orun aldy. Ol bu kanunçylygyň isleg bildirýän raýatlara öz familiýalaryny türkmençeleşdirmäge ýa-da onu türkmençeleşdirmezlige ruhsat berýändigini aýtdy. Şu ýerde bir tarih fakty bellemeli. 80-nji ýyllaryň aýaklaryna türkmen edebi diline döwlet statusy bermeli diýilen hereket ýüze çykdy. Ol köpçülik tarapyndan adyny göterildi. Şonuň ýanyndan türkmen diline döwlet
dili statusu berilmeli. Şoň bilen birlikde de türkmen diline döwlet dili statusynyň berilişi barada komissiýa döredildi. Ol Ilymlar Akademiýasynyň ýanyna döredildi. Oňa Ilymlar Akademiýasynyň vice-prezidenti, tarih ilimlerining doktoru, professor Murat Anynepes ýolbaşçylyk etdi. Men şol komissiýanyň düzümine girdim. Şeýle de ýazyjy Türk Jumagelli şol komissiýanyň düzümine girdi. Belli dilçi Haydar Mukuyev şol komissiýanyň düzümine girdi. Başga da bir näçe adamlar boldy. Şeýle komissiýa işledi, hem şol karary taýýarladylar. Şol kararda aýdylışyna göre adamlar islendik adam öz familiýasyny türkmenleşdirýän bilýär. Türkmenleşdirmänem bilýär diýilen punkut var. Ol adamyň öz meýiline bagly diýilen punkut girdildi şo ýere. Ýöne bu her kimin, her şahsyň özüne degişli bolmaly. Diýip ýazyjy aýtdy. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan lewaply ýaşaýjylar familiýalardaky ruh goşulmalaryny terk etmek barada barha ýokurlanýan tendensiýalary garamazdan Türkmenistanyň täze doglan çağanyň familiýasynyň türkmençeleşdirilmegine ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. Ýazyjy Hudaýberdi hally artýan soňky meýilleri halk arasynda milli duýgu düşünjeleriň barha rowaşlanmagy bilen düşündirdi. Oğlu bilen milliliğin ulu täsiri bolýar. Her bir adamda öz milletine, öz halkyna golay bolmak, şol medeniýetiň arasynda bolmak höwesi döreýär her bir adamda. Şol milli duýgu da adamda egerde familiýasy Gurbanow ýa Ataýew ýa şolar ýa bir o bilen ew bilen guturýan bolsa, ony türkmenleşdirmek höwesi döreýär. Ýöne beýlik tarapdan Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy ýaly tarapynda familiýalaryň ruh görnüşinden halas bolmak meýilleri barha ýokurlanýan wagty muňa aýakdaş ýaş çatynjylaryň arasynda täze doglan çağlary türk atlaryny dakmak meýilleriniň hem artýanyny habar berýär. Diňe fara wetrabynyň öýdüni 2020-nji ýylda doglan çağlaryň köpüsine türk seriallaryna gahrymanlaryň ady da kılıpdyr diýip Farabyň RYNY edarasynyň bir işgäri atlandyrylmazlyk şertini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä soňky döwürde meşgurlyk gazanýan atlaryň arasynda gyýyş çağlar üçin Zerin, Esra, Melek, Zeynep, Çiçek, Nefise ýaly atlar, oglan çağlar üçin Mert, Emre, Nejat, Halit ýa-da İmran ýaly atlar var. Şeýle-de habarçy Türkmenistanyň täze doglan çağlara dakmaga ruhsat berilýän adam atlarynyň ýürüýti sanynyň çap edilendigini habar berdi. 90-njy ýyllaryň aýaklaryny ilki Türkiýanyň işgür toparlary Türkmenistana geldiler. Türkmenler bilen tanışdylar. Soňky döwürde Türkmenistanyň işçi migrantlary, iş edýän adamlar Türkiýäge gidip başladılar. Şoň bilen birlikde de Türkiýanyň telewizioniýasyna köp üns berilýär. Türkmen telewizioniýasyna görýär wagt bolman soň millet ýa rus telewizioniýasyny ýa-da Türkiýanyň telewizioniýasyny köplenjem Türkiýanyň telewizioniýasyny ürçedip görýärler. Şoň üçin hem türk atlarynyň, türk familiýalarynyň Türkmenistanyň meşhur bolmagy gaty bir diýip hal aýtdy. Habarçy bilen gurrundeş bolan faraply bir bilermen ýyla tarapynda türk atlarynyň ýoň bolmagynyň aňyrsyna ykdysady we medeni täsirleriň bardygyny aýtdy. Birinciden Türkmenistanlar esasan Türkiýeге gidip gazanç edýär. Ertirki gün çağatı ulup Türkiýe gidip işlän ýagdaýynda öz adyndan çekinmesin niýet bilen türk atlary daklyar. İkinciden adamlar türk kanallaryny köp tomoş edýär diýip bilermen aýtdy. Türkmenistanyň ýylatyň köp bölegi ýa rus ýa-da türk telewizioniýasyna tomoş edýär. Şeýle-de durly çeşmelere görä ýüzlerçe meň Türkmenistanyň Türkiýede işçilik edýär. Türk we türkmen halklary medeni taýdan, dil taýdan birege ýakyn hasaplanýar. Türkmenler familiýalaryny türkmençeleşdirenle onuň ýyzyna ruh goşulmasyny aýrýarlar ýa-da atasynyň adynyň ýyzyna ogly ýa-da gyzy ýaly goşulmalary goşýarlar. Geçmişde Türkmenler tiri taýpa atlaryny ýa-da ýer ýurt atlaryny hem familiýa hökmüne olanypdyrlar. Meselem Gurbanyelde Çowdur Geldihan, Yemreli, Allaverdi, Hoca, Begnazar, Ersary, Bappa we öklüň ýaly atlarda familiýa tiri taýpa atlarydyr. Hasirki günnägör antroponimiýasy barada aýdylanyna, meselem Al-Farabi, Al-Biruni, Al-Kharezmi ýaly familiýalar olaryň ýaşaýan ýerlerini aňladýar. Şeýle-de türkmenlerde aýal gyz durmuşa çykandan soň onuň adynyň ýyzyna adamsynyň ady familiýa hökmüne goşulypdyr. Hormatly dinleýijiler, Dünýä Türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryny duşuşýança hoş tag boluň.